Gepleýär Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Keptäniň jemi bilen men ýokşan anagura. Bu kepde Azatlygyň esas temalar şol sanyna websaýtymyzda iň köp okolonlar öz ýurdumyzda gulegurlyk, türkmen migrant ýanyny işe çagyryp zorlan suud edilýär. Berdimuhammedow kriz döwründe 100 millionlarça dollarlyk mehmanhana gurýaratly habarlar boldy. Şeýle-de bu hepde Berdimuhammedow täze ýyl köne kadrlar täzelemekden başlady. Türkmenistanda flex synaglarynyň geçiriljek wagty ma'lum edilatly habarlarymyz köp okolonlaryň bäşligine girdi. Bu hepde en köp dinlenenlerin başyny gar renkli maşinlaryň Akşäherim Aşgabatdan başlanan başagaýlyk atly gepleşik çekýär. Meniň gar renkli awtolagymy ag renkli boýamagy ruhsat beriň atly gepleşik hem köp dinlenildi. Bu hepde en köp görülenleriň başynda Dagystanyň her anyna ony ýolagçylara mut hyzmat edýän sürüji hakyndaky videomuz bar. Şeýle-de tomoşaçylar Türkmenistan kriz döwründe kaşaň mehmanhana gurýaratly videomuza köp tomoş etdiler. Bu hepde en köp gurrun edilenleriň başyny Berdimuhammedow kriz döwründe 100 millionlarça dollarlyk mehmanhana gurýaratly makala çekýär. Şeýle-de okuwçylarymyz öz ýurdumyzda gulegurlyk atly makala köp pikir tesir galypdyrlar. Hormatly dinleýijiler, sizi hem azatlygyň gozgaýan temalaryna goşulyp öz pikirleriňizi paýlaşmaga çagyrýar. Gepleýär Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, Keptäniň jemini halkyň sesi bilen dowam etdirýär. Türkmenistanyň döwlet eýitçiligindäki jaýlary hususlaşdyrmak barada uzak wagt gurrun edildi. Inne bolsa kooperativ jaýlaryň hem döwletiň hasabyna geçirilýänligi barada maglumatlar gelip bolýar. Habarçymyz Sultan Asylow bu mesele bilen gyzyklanyp, şeýle jaýlaryň eýeleriniň biri raýat aktivisti Ýaýlym Begow bilen söhbetdeş boldy. Ýaýlym aga geçen asyryň 60-njy ýyllaryndan başlap Aşgabatda ilatyň öz serişdesiniň hasabyna kooperativ jaýlar diýilen jaýlar urulyp, ilat o jaýlary öz hususiýetçiligindäki jaýlar hasaplap, şu neçe ýyl ýaşap geldiler. Ýakynda ýaýran maglumatlara görä, şol kooperativ jaýlar döwletiň hasabyna geçirilip, ilat hususiýetçilikden mahrum edilýär diýilýär. Şu barada sizde nähili maglumatlar bar? Şol kooperativleri gurulyny adamlar ilk wagtda jaýyň 25%-ni türediler. Galyň zeminiň puluň zemini bolsa 10-12 ýyl tölemeli aýtdylar. Hem de şo neme KDK-nyň boýunça şol şahsy emlek 50 vermesi diýip bize ustabyny düşündirdiler. Şondan näre ýam näçe ýyllap adamlar diňe Türkmenistanyň ýal beýle kömkesirde günne Ýewropada şöýlep ýaşap adamlar kooperativ boýunça ýaşap hemme pulun төлep diňe suwa, gaza, elektrige tölerdiler. Onu şahsy emlek diýip hasaplanýar. Inen täze şu 20-nji dekabrydan başlap şonu döwletiň haýyryna geçirilýän karar çykypdyr. Şo karar boýunça inni geljekde her raýdaky kwartiryň pulşaryny meçörüne görä metr kwadratyna 50 teňe ataplyany üçin ýaly demek bir gepni ýetdi 60 teňe çelli pul tölemeli bolýardy. Bizim şahsy emlegimiz men düşünjüm boýunça konstitusiýa boýunça şahsy emlek 50 vermesi diýip hasaplanýar. Kooperativiň usta boýunça bolsa kooperativ jaýlary halkyň el degirmesi we emlegi diýip hasaplanýar. Şol el degirmesi emlegiňizde barada ozalda eliňizde nähili dokument bardy? Bizde biraz neme şo kooperativ näçe ýyllar belki tölenmedi pulun kitsan ýa-da banka tölenmedi, birem ordermi bar. Orderde şo hususy diýip görkezlenme. Orderde ýöne näçe adam näçe maly jaýyň senkidigini berýärler. Şol neme hususy diýileni kooperativiň ustabyny bar. Şol ustab nirette saklanýar? Şo ustab kooperativ her kooperativiň özüniň ýolbaşçysy bar, buhalter, sekreter, başlyk şo başlykda bolmaly. Şu düzgün taýýur döwründe girilen düzgün. Türkmenistanyň garaşdyrylan almagy bilen taýýuryň dargamagy bilen şu ýanky kooperativiň administrasiýasy saklandymy? Awol häzir Türkmenistanyň häzirim bar, hemme ýerde bar. Ýöne şu wagtny men bilmem 25-nji kooperativ bar. Nerede oturýarlar? Her kooperativiň öz jaýy, özüne bir belli ýöresip ofisy zady ýok. Ýöne her ýygnakda zatda saýlanýar, şo başlyk zady kilden 3 ýyldan ýygnak bolan saýlanýar. Onun prakoýdak bolsa, ol kooperativiň peçaty bar, bolteri bar, sekretary bar, şolar
gol çekip demedi. Indi şol hökümete degişli däl bolsa şolar kimin hatasyna saklandylar, kimin hatasyna ýaşady şol buhalteriýa ýanky başlyk. Orada hiç şeyli başlık buhalter sekreter aylık alanak cemiyetçilik başlangıcı esasında. Herkes şeyli o sayda pulum yok, adam pulum yok yonu deme ödara alaşık boyunca. Indi şuna halk nähile garya kooperativ zaýlaryň halkyň elinden alınmagyna, döwlet taýyryna geçirilmegine edil şugun halk nähile garya. Şu kooperativ eýeleri nähile şuňa garyalar. Nime son kuwatlarda käbir adamlardan pikirlerini eşitdim. Hemme kişi şoňa gaty nägile, eger konstitusiýada hususi emlak ellerinde diýilse, onu ýöne hökümetin haýyryna hökümet karar edip geçip bormy diýär. Ýa-da biri düşünürýär, men bir howlum bolsa diýär. Ýa-da gapymda ýöňde bir hafta ýeňil awtomaşin bolsa, onu ýöne hiç ýere gürrüňsiz zaty hökümet alyat geçirip bolmaz diýär. Şoň üçin halkyň içinde şo karary hiç kim gollanam gaty halk nägile. Indi şu kooperativ eýelerine şu zaýlaryň elinden alyp döwlet tasaryna geçirilmegi nähile kynçylyklar döreder diýip hasaplaýar. Birinci kynçylyk näme halkyň herki konkuwatlarda umman ýaşaýyşda zatlaryň gymmatlamagy material tarapdan näme kynçylyk döreder, pul tölemeli. Men öz zaýym alyp görsem 28 metr kvadrat, men şoňa takminni 15-20 manat pul tölemeli. Aýda. Ondan soň üçin adamdan bu aty köp ýerde ulu maşgala adamlar we zordan gün görüp ýörler. Şolara ýanky 3-4 komitli kooperativler we 5 komitli kooperativler bar. Şolaryň her zaýat ýeriniň metr kvadratyna şonu 60 tengeden pul төлese, ol ulusçyk da şoň üçin bunyň ýaşaýyşyna material tarapdan ulty ýany täsir eder. Sebäbini şunyň näme görýär ilat köpçiligi şey döwlet ýolbaşçylarynyň halkyň emlegini elinden alyp hususiýetçilikden alyp döwletiň haýyryna geçirmegi näme maksat bilen edilýär diýip halk düşünýär. Ne şu meseleni halkyň köpüsi oňa ünifermek, hem düşünmek, ýöne käbir düşünýänler biri şeýle düşünürdi. Şuwat Türkmenistanyň umumy maliýe ýagdaýy kynçylyk bar, kriz ýagdaýyna diýip köp adamlar habarly. Sady kynçylygy döwletme üçin şo kooperativden pul alyp şoňsyny koşmak maksadı bilen edilýändir diýip pikir edýärler. Indi şeýle ilatyň hak hukugy ýa-ni şey emlak meselesindäki hususiýetçilik, emlak meselesindäki hak hukugy döwlet tarapyndan bozulýar diýip şeýle hasaplaýarmy? Elbette, eger konstitusiýada hususi emlak ellerinde diýilse, menem halk bilen näme kooperativde ýaşaýan soruşmany döwletiň haýyryna geçilse, elbette kanun bozulýar, hak hukukly bolýar diýip hasaplamak başga hiç ýere bolanmagy. Hormatly dinleyijiler, raýat aktivisti Ýaýlym Begow bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleyijiler, ýazy Amanmurat Bugaýew bilen 12-nji ýanwar Hatyra güni barada söhbet edýär. Ma'lum bolýaly, Türkmenistanyň Hatyra güni garaşsyzlyk ýyllaryna bellenilip başlany 12-nji ýanwarda soňra bolsa ýatyrly. Amanmurat eýsem halk içinde Hatyra güni nähili ýatlanylýar, nähili bellenilýär? Ýogşan ma'lum bolýaly Hatyra güniň resmi karar bilen ýatyrylyna ýan 4 ýyl boldy. Ýöne halk hakydatyny şol Hatyra güni ýatyrylanyk. Halk bir uruslarda wepat bolan kahramançylyk görkezden ogullarynyň eýsem dünýäsini täzelen ähli merhumlarynyň şuun 12-nji ýanwar güni ýatlaýardy. Ol sebäbi ýan öňde diýip halkyň ruhyny, halkyň hakydatyny ferman bilen ýatyryp bolanyk. Şuun Türkmenistanyň tas ähli ýerininden öz bilýärlerim Balkan, Ahal, Daşoğuz, Mary welaýetlerini, Lewap welaýetiniň de köp etraplaryny şuun gonamçylyklara adamlar baryp, şo ýerde üýüşüp Hudaý ýoly sadaka berýärler. Özüm diňe şol hatyry, şol merhumlary ýatlamagam däldi. Halkyň agwyrligine, halkyň birege jewitleşmegine, o ara üçin oňjok öýkü kinelerinde undurmagyna sebäp bolýar. Sebäbi şol berilýän Hudaý ýoly sadakalary ýekewara adam berenok beýhem hatyra unny sarlygyn 2 hepde 10 gün galan wagtynda eýen owadaky bir atly awraýly halal adamlar öz gatanjyny getirip goýýarlar. Kim haýdýar men şol bir goýun elterinýär, kimdi men bir tamdyr çörek elterinýär, kimdi men galan plan wada ederini şeýdip bir
Heme ölülerin, merhumların ruhunun şad bolýanyny, bir ad terfegine galýanyny sorarım. Hem de diýerlerin birek öňünde hem merhum öňündäki özünün jogapkärçiligini düşünýäni. Buny nederem çakymsak bolsa bunyň halk hakykatyny müdümel garar müdümelgen bellerse gerek. Amanrat, ma'lum bolýaly, Sovet ýyllaryna şo Göktepe tragediýasy ýa-da türkmen toprağynda bolan beýleki gargynçylyklar kän ýatlanylmady. Soň bilen intelligensiýanyň talap esasyna umman halkyň isleg esasyna şo hatyra uny bellenilip başlandy. Siz tarihçi ýazyş hökmünde şu hadisa nähil baha berýärsiňiz? Şu hadisanyň nähil ähmiýeti bar? Şol hatyra unyň bellenilip başlamagynyň soň döwlet derejesinde ikrar edilmeginiň nähil ähmiýeti bar ýa-da muňur ähmiýeti ýokmy? Muň juda uly tarihi ähmiýeti bar. Sebebi halk özünün kimdigini, özünün tarihini bilmeli. Men bir anyk mysal, bundan bir 25-26 ýyl ol Türkiýe paýtagty Ankara şäherine baranymda, şonu Atatürk'ün mawzoleyine eltdiler. Şu Atatürk'ün mawzoleyine de edil giýirilýän ýerde şeýle ýazgy bar eken. Öz tarihini bilmeýän millet özlerinin kulu bolar diýip ýazylyp goýulyp dursun. Juda görnükli ýerde. Şol üçin bu halkyň öz tarihini bilmek, özüniň mertebesinden bilmek, özüne gaýdyp gelmegi. Hem de şuun kuçendan kezdeden hanjar urjak bolýarlar üçin bir uly sapak sebebi halk ol islenlik millette de var ýön türkmeniň de tarihinde şöhratly sahypalar bar, şöhratly sahypa diýende men bir sürü goýunyň şon sorat diýen gylýarym bolmagyny gözüňde tutmak. İlgünün mamy har sün toprağın Türkmenin öz toprağı bolýan üçin adamlaryň zanyny orta atarlygyny, şoňa özleriniň borjy hökmünde gararlygy diýip düşünýär. Şol üçin juda uly zat özüni bir bellemeli ýer haýp şo tarih entegem dolu öwrenlenok. Şo tarihiň entegem akmenekleri kän. Halkyň özüniň düňkü tarihi, ata-babasynyň bitiren edermelligi, ata-babasynyň hararlygy entegem girlenýär. Bir tarihi öwrenmäge täzeden dolanyp gelmek gerek. Onuň başga şol garaşdyrylýan ilkinji ýyllar döwlet başynda otururlar. Beýle bir ağırly namusly adamlar bolgany bellemek hakynda karar etmediler. Olar halkyň talabyndan çekinip, gara bir halk oğlu boljak bolanmaly bir eden işler bolýar, durmuş taknasyny oýnan kitrak rollar boldy. Aman radny şo soňky hereketiň ýagny hatyra onuň başga güne geçirilmeginiň emir siýasy oýun bolanyny gaýdylýar. Indi siziň pikiриňizçe şu meselede ýa-da beýleki şunyň ýaly taryhy seneler bilen bagly meselelerde şo halkyň akwalyny uly rol oýnaýan öwrülüşiklerden taryhy seneler bilen bagly meselelerde siziň pikiриňizçe ýazyş hökmüni aýtsaňyz şuň kugunny nähil karara gelinmelini, soňky döwürde käbir taryhy atlaryň ýer ýurda atlarynyň dikeldirip başlananyny gaýdylýar. Belki şeýle mümkinçilik dörer pikirleňizi aýtsaňyz şu barada. Şu hatyra uny barada beýleki seneler wagtda täzeden has döwür nähil karara gelinmeli. Siýasaty bir gyra süýşüremizde. Siýasaty bir gyra süýşürsek onuň bir ýerde halkyň özüniň de hereketi gerek. Ýogşan o böle bilen her kim şol günüň meşte bolýar diýip öz kulagyny mukulyp ýaşap ýörjek bolsa, ýokardan berilýän islenlik gorkozmagyny bir iň adyl gorkozma diýip kabul edip ýörjek bolsa, halkyň taryhynyň üstüne kum sürüljek gerekleri öňde de köp gerek bolar. Şol üçin halk öz mertebesini goramaly. Halk özüniň düňkü taryhyny goramaly. Hatyra uny ýatyr belli atasyna Ukrainada wakalar başlananma halk özüniň öňkü taryhyny täzeden dolanaýmasyny bilen gorku bilen ýatyrlar. Sebäbi o täze başga uny geçirilenek onuň matamun diýip bellenýär. Hakykatdan matamun 1948-nji ýer titremesi. O matamun goşup belki halkyň gahrmançylygyny ýene gaýryny beýeldip bolanok ýa-da bolmasa beýik watançylyk uruşuna gatnaşanlaryň hatyratyny wafat bolanlaryň hatyratyny dikeldiren ýadygarlygy, ýer titremen hatyratyny dikeldiren ýadygarlygy, Aşgabatyň günorta gün mataryna göçürilýär, dağ deresiniň içine göçürilýär, o ýerem köplenç ýapyk dur. Eger halk özüniň gahrmanynyň hatyratyny dikeldiren ýadygarlygy bar bir hormat koymazak bolsa, onu näme gerek, onu ne biz plan ýerde ýadygarly oturtdyk
diýmek, ýene gayretmek. Ýadygarlyk ondan da galy sol iňňar çakberede hormatda düň tarihi bolşy ýaly bunu üýtgetmän, ösdürmänem, kemeltmänem halka ýetirmeli. Türkmenistan tarihylmam beýleki jogapgar adamlarym halk öňünde şuň dilgir, şol işde ol amal edilen ok. Hormatly dinleýijiler, ýazgy Amanrat Bugaýew bilen Hatyra unwaradaky söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gepler Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, hepdäniň jemini Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Haly bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Söhbetdeşligimiziň temasy Türkmenistanyň döredjilik erkinligi ýa-da sirkin başdan geçirenleri. Hudaýberdi Türkmenistanyň elýän habarlary görä Moskwaň döwlet sirki Aşgabatda bir aylyk gastrola barypdyr. Şoň bilen birlikde şo sirkin biletleriniň hyrydarynyň juda köp bolanlygy, 2-3 gün öňünden adamlaryň bilet alanlygy habar berilýär. Ikinji tarapdan şol sirkde bolan adamlaryň gören tomoşalaryndan ören, hoşal bolanlygy aýdylýar. Olar dilden nöşerip bilmän gurrun edýärler. Bizde de şeýle sirk bolsa bolmaýarmy? 2 sagatlap hedletdik diýinjallyk diýip gurrun edýärler. Odaly bilen şu waka reaksiýaňyzy paýlaşsaňyz, şu Moskwa sirki Türkmenistanyň Aşgabatda tomoşaçylarda näde şeýle tähir galyrdy? Muň syry näme, sebäbi näme? Oň syry sebäbi ustatlygyny, sebäbi Moskwaň artistleri dünýä derejesinde tanalýar. Şoň bilen birlikde Moskwa şäheriniň özünde bir näçe sirkler bar. Şol sirklerde de uly bäsleşik gidýär. O ýerde gowy akrobatlar, ýagny dürli hereket edýänler, şoň bilen birlikde haýwanlary erkedýän adamlar, göz bagçylar ýaly toporlar bar. Hatda haýwanlary erkedýän toporlaryň asyl toporlaryň geçen ata-babalar bar. Meselem Durflor diýen ýaly. Öňden bäri olaryň ata-babasy şo sirk bilen meşgullanyp gelýär. Bizde de meselem Hyvada şeýle adamlar bolupdyr, darwazlar bolupdyr, masgarabazlar bolupdyr. Olar şo nesil şol öz hünärlerini, kärlerini öz kiçi nesillerine geçirip artdyryp kämilleşdirip gelipdirler. Şoň üçin sirk bir hakykatdanam tomoşanyň aýratyn bir görnüşi özüm ol şol bir wagtyň özünde hemmelere elýeterli, hem çağalar üçin, hem ullar üçin, hem garrylar üçin şolaryň ählisini bir bolar ýaly tomoşany görkezip bilýän bir aýratyn gowy wat. Hakykatdanam Moskwa sirki öňkü döwürde de, häzirki döwürde de tomoşaçyny özüne çekýän bir gözellik bolup durýar. Hudaýberdi Haly, näme şu gözellik Türkmenistanyny döremedi? Sebäbi Türkmenistanyň sirkin gowy binasy bar. Şoň bilen birlikde de bizde naýflar bolýar. Häzirem şu türkmenleriň at üstünde edýän oýunlarynyň daşary ýurtlarynda meşhurlyk kazanýanlygy hakynda resmi türkmen mediasynda habarlar çykýar. Näme üçin türkmen sirki türkmen tomoşaçylaryna şuňaly edilip bilen ok? Muny düşündirmek gaty kıyın. Owal bilen bizde sirk mektebi ýok. Ikinçidenem sungatyň arasynda ören bir baglanyşyk bolmaly. Meselem Türkmenistanda hakykatdanam soňky döwürde buz köşkü döredildi. Ýagny buzyň üstüne taýmak, figuralaryň taýmak, şekil döretmek. Şoň bilen birlikde ol akrobatika elementleri bilen goşulýar. Şu zatlara seredeninde hökmany suratda Türkmenistanda da sirk döräjek ýaly. Şonuň bilen birlikde tans sunugatyny alyp görsek, öň Türkmenistanyň balet mektebi bady. Baletiň ýatyrylmagy bilen balet mekteplerim ýatgally. Şolar ýaly dürli okuwjy aýlary bolsa, olarym özara baglanyşykly işleseler, onda şonuň arasyndan zekinli adamlary saýlap almak mümkin bolardy diýip pikir edýän ýöne bizde ol ýok. Gynansagam sunugatyň arasynda, sportyň arasynda baglanyşyk ýok. Meselem bir ukyply oglan ýa-da gyýyz, eger ol tansa ukyply bolsa tansa gitsin, sirkde akrobatika ukyply bolsa akrobatika gitsin. Şeýdip onu kesgitleyen pedagoglar yok, serişdeler yok, pedagogik merkez ýagny mektep yok. Hudaýberdi sirki bir garada goýulan Türkmenistanyň teatr sunugaty bar, şo teatr sunugatynda da belli bir mektebiň döränligi aýdylýar. Emma Türkmenistanyň şo teatryň tomoşaçysynyň köplenç mejbur tomoşaçylardan durýanlygy aýdylýar. Emma ikinji tarapdan şo teatrlar saklamak döwletiň boyuna düşýär. Döwlet gazanasynda urlokan çykdyjy bolýar. Eger hakyky eserler döredilse, hakyky bir erkinlik bolsa, şo teatrlar hakyky eserler goýup biljek. Adamlar muňa höwes etjek, biletler satyn aljak, olar özüni ödüjek. Umumyň halkyň urugtaýdan baýlaşmak üçin, umumyň döwletiň ykdysady kynçylyklardan çykmak üçin şu sunugatdaky erkinlik bir ýol bolup durýar diýen pikiri orta atýarlar. Siz şu ýagdaýa nähili garaýaňyz? Bir hakykatdanam şeýle
sunwatda erkinlik bolmasa sunwat ýaşap bilmeýär, sunwat ýalyn görnüşe geçýär. Egerde häzirki döwürde Türkmenistanyň ykdysady krizisleriň barýanlygy aýdylýar. Bilermenler tarapyndan hakykatdanam şeýle krizis bar bolsa, pul ýetmezçiligi dowam edýän bolsa, hökümet ýa-da şäher häkimligi şol uly kinoteatrlary, tomaşa zallaryny hususy adamlara satsa-dy, şol adamlara da erkinlik berse-dy, şonu satyn aljak adamlarym şol jaýlaryň üstünden gazanç etjeklerim, girdiji getirjeklerim bolardy. Sunwatda erkinlik iň zerur hem iň owul başda durýan şert. Sunwatda erkinlik bolmasa onu sunwat ýaşap bilmeýär. Hormatly dinleyijiler, ýazy Hudaýberdi haly bilen Türkmenistanyň dörejçilik erkinligi baradaky söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gepler Adatlyk radiosu Kepdeniň zemini owan neptermez bilen dowam etdirýär. Kawulla kawarçymyz Şaymerdan Ulumrady owan türkmenleriniň arasynda çeper dörejçilik bilen meşgullanýan adamlaryň sanynyň ören azdygyny habar berýär. Ol munyň sebäbini owan türkmenleriniň arasyndaky sowgatlyk derejesiniň pestligi bilen baglanyşdyrýar. Habarçymyzyň owan türkmen şahyry Allamrat Dinmez bilen söhbetdeşligini bilelikdiň däli. Allamrat Dinmez Balyk welaýatynyň Şordepe etrafynda ýaşaýar. Ol dörejçilik bilen hem gyzyklanýar, goşgy döretýär. Ýöne döreden goşgularynyň kemçiliklerine tanqidi göz bilen bakyp düzeder ýaly ustadyň ýokdugyny Dinmez aýdýar. Şahyr Allamrat Dinmez bilen geçirilen söhbetdeşlige siziň ünsüňiz çekýär. Men 14 ýaşymdan bäri goşgy bilen gyzyklanyp gelýän. Sebäp ýaşlygymda şu beýik ustad Mahmuly Firagy şolaryň şeýerlerini köp okyp şolara höwes bildirip goşgy ýazmana höwes ýüregimden oýandy. Mahmulyny köp okýatym ýaş wagtlarym. Döretýän goşgularyny tanqidi göz bilen garap düzetýän barmy, ustadyň barmy? Al-Mawridan ustadym bar, Molla Abdurrahman öz owamyzda. Goşgularymy gözden geçiren ustadym ýok. Ýöne goşgy bilen gyzyklanyp ýören adam kem owamyzda. Başga bar ýaşlardan bar, höwes bildirip pädeden ýazyp gelýänler ýöne, olar häli öwretmäne güýji ýetmezmi diýen. Döreden goşgularyny aýdymçylar, aýdymsada goşup aýtdymy? Hawa aýtdylar. Halk arasynda belli ady bar, Alim Gyjak diýär, Haji Muhammed Alim. Şol meniň goşgularynyň köpürägini sazlarda okyn, toýlarda, başga wagtlar hemişe şol okýar. Awgan türkmenleriniň arasynda teňkirine görä dörejçilik nähili? Dörejçilikde kemçilikler barmy? Hawa elbetde bar. Bir tarapdan watanymyzyň uruş janjal bolup ösmän durmaklygy, ýene bir tarapdan agzybirlik däl, türkmenler arasynda esasen hem agzybirlik az. Şoň üçin hem hiç bir muňa gyzyklanýan adam bir kilo wol azdy, täzeden tapyldy. Ýaşlardan dörejçilik bilen gyzyklanýanlar bar diýdim. Ýöne olaryň goşgulary köplen şul zamana degişli. Häzirki zamana şul döwre degişli ışgy söýgü barada olar köpürek goşgy ýazýarlar. Weten ene türkmenleriň taryhy barada, bu zatlar barada olar goşgular az ýazýar. Döreden goşgularynyň bar bolsa okap bersen. Ilkinji goşgymy enem hakynda ýazan goşgymy okap beraýyn. 9 ay götürüp meniň garnynda soň dünýä getiren ene janym sen. Enedek dost bolmaz dünýä ýüzünde süýt berip ýatyran ene janym sen. Meniň üçin kança jepalar görüp, her bir günüm sanap gowanyp ýörüp, ağla bersem kökreginden süýt berip, goýnunda ýatyran ene janym sen. Bir yerim agraýyp bolamda bimar. Meniň üçin her zat bolmany taýýar. Ýaxşy dua edip, ağlap zar-zar ýanymda oturan ene janym sen. Säherler ağladyň göz ýaşyň döküp, gelmän galsam ağlap ýoluma bakyp, gije gündüz meniň gaýgymy çekip, ağlap daň atyran ene janym sen. Baxt dilediň maňa haka sygynyp, ağlasam ağladyň gülsem begenip, ýöreşime gepleşime gowanyp, ellerimden tutan ene janym sen. Ir bilen tuzurup molla ýolladyň, oky balam diýip başym seýlediň, Dinmez aýdar meniň baxtym dilediň, şul baxta ýetiren ene janym sen. Hawa ene mağlar diýen goşgymym bar, muny hem okyp bereň. Perden düşen jan çekip, ağlasa enem ağlar. Enede hiç kim bolmaz, başgasy yalan ağlar. 9 ýeňe bir bolup ötmez eneň deregne, ewe eneň sen üçin ağlasa yalan ağlar. Ataň eneň kadrine bar wagty hiç kim bilmez, ata eneden aýrylyp ýetimek bolan ağlar. Toy meleste oglanlar, ataň ýok diýip urşarlar, gaty azar bererler, bul işi gören ağlar. Aýt bayrama gidende seniň göwnüň kem bolar, ýetimek oglanlary ol ýerde gören ağlar.
ata eneli oglanlar atasynyň ýanynda "Wah atam bolsasy" diýip atasy duran ağlar. Bu derdi bir müň aýtsaň bilmez eneli insan ýörek bagry bolup gan, aýrylyp galan ağlar. Ey yaranlar bol derde, geliň menden soraňlar, diýilmez kemin delmurup boýnuny buran ağlar. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen hepdäniň zemini geçirip otarýar. Onu Pragadaky studiýadan men ýogşan Anna Urban alyp bardym. Ýene-ki efir duşuklarymyza çenli hoş. Azatlygyň tolkunlaryna galyň.